Gowanç, şu gün sen doğulan günüm. Şu gün men sana gaty etkeşik sowgat etjek. Sen biziň maşgalamyz üçin giýje güni zähmet çekgen. Şoň üçin sen şu sowgada münasip. Ine, men sana ikinji ayal getirdim. Gel tur ayalyň bilen tanış. Gowanç tur. Turdum ha. Tur Gowanç. Turdum can turdum. Tursana Gowanç. Turdum ha. Dışarıda taşla. Tur. Turdum ha dışarı. Gowanç tursana. Turdum ha. Tursana bir. Toya giýjek alýan. Elbet düş olup durma. Biliyorum ne için rap bilen sadı. Küçükken dinleyedim, azad doğradı. Senin amcan formatına diyelim. Allah'tan gelip dur. Avadiyinle çok karışıyorsan zanın sağ olsun. Öbürünüz olsun Allah'tan. Atlas olsun. Arak soruldu var yandır. Ya, görünür. Ne yapay? Arak ne yapay? Arak kim o? Yarno ya. Tamam. Sağ, var, masuk. Tamam. Ayın govar, rohal, kadar. Gerek ya. Aydanı yaptı. Seveyim bize sağ ol. Sağ ol. Görce konu govar. İyi var, da öyle var çıkar. Başlar otuyorsun mı? Oho, ana nerede? Aileyle doğulanını mı? Oho, kulum, doğulanını mı? Ana şehre ben doğulanını. Sabah geldi. Kutlu olsun Lale. Uzaklaşsan canım, sağ olsun. Şey değil. İyisin oğlum ha. Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dostuma bun Merman. O çörege çağırdı. Tükelem elini açtı. Ağam baylan kıyasın. Narman oturup kolyam. Ulan tükeleme iskit gedip tu padark edip otur. Dürlü napitiklerini hem çıkarıp otur. Bizim dost oğlan kollu yaz. Benim kovurdum napitikler. Narman. O şaşyan tu Bekrecik şampula dizilip otur. Protokla da gelecek dedi. Protokla dizilip otur. Hem de lan Narman. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nähil öýüz goýmak isleýän agam. Ya bir ýatda şu hakda menem soň pikirleýän pikireme de okdum bar ýöne. Bir ideýal işiň häne plany mesela şey goýan bara. Ne o sonra berýärdi. Gowy tuweleme. Kabul eden giden ýat görleýän ýarak şu at bary. Ýöne ýyz goýup bilseň oňa etät ýok. Ýyllar, asarlar ýatlanıp bilseň oňa etät ýok. Nähili ýyz goýmak isleýän elbetde hemme halipalar, ýyz goýupdan halipalar ýaly ýyz goýmak isleýän eger maňlaýmyzda bolsa goýarys. Ay ýyzyňda näme? Adyň alsa gowda adyň. Sebäbi her kimem gow tarapdan tanalasy gelýär, gow tarapdan bilinesi gelýär. Her kimem bak gelen okda ömürlük ýokda onuň şoň üçin. Ay plan gow adam da ay plan zat tip mesele maydaly. Nur Muhammed Meret fara Ali Pamad Nur Kasoy ady bilen tanalýan. Häzirem ýatlan ýapa gaýr bara. Düýünjük şon ýatladım da giýje aýdym işläp otur kalk. Gözüňme gelip gitdi pahyr bara bir kısan söz diýipdi bolyn. Aýdym işläp otur kam şo ýadyma düşdi da. Diýjek bolýanym şu wagtda ýatlan ýa häzirem aýdymlar janly. Ölmeýän aýdymlar ba. Şon ýaly ýyz goýup gidesiň gelýär adam. Her bir adam diňe ökman aýdymçylykda ýanky ne spor türün bolsun garaz kim bolanda da umuman ya gowy goýup gidesiň selem şeýit barmy? Şu zatlar bilen. Ay ullokany goýar ýalyp bar edýän ütkeşik adamy ýok. Ýöne bir zat bar, uzagrak görüň bolmamakman. Şu internet açlaňyz merhum halipalaram öňümden çykýan biri bilýänim däldir şolaň merhumdygyny. Ne ay ýyl içinde Recep Ulugow meşhur, meşhurlarını aydın. Tuğrım kan onun içinde. Recep Ulugow. Bütün hemme aydın sağlar toylary internette var. Atalovov, Türkmenistan'ın halk artistleri, Türkmenistan'ın halk bağışçıları men ağlayanlam. Cuma Yazmuradov, Topolog, onun Şari Şanuliyev, Emelek, ay qara şu koyun artistimiz şu adam internette
şolar canly ýalyk bilen aýdym aýdyp duran haýsy, goşgy aýdyp oturany, artistň orkada oturan haýsy. Ine şol ýydym, şu döwrüň ýydy bolýar-da. Öňki ýaly ýapyrlyk kitap okuyan adalanlar, men ýaly kitaby ýaltanýanlar köp. Ýöne şol ýançyklatlary kimde kim sunugata berilen bolsa, şol ýançyklatlary edip şu jaňaşan bir iyi diýip hasap edýän, şonu edip durmagy maksat berýän. Ana Guanç melanam doğulan şu ana. Doğulan Guanç'da günlüğü akşam toyda. Guanç ulak gelse bro. Ne şu Guanç Mustafa nasıl? Mihmandan bir ekser. Gelin geçin. Guanç'ın doğulan öyle. Guanç melan doğulan öyle. Allah. Ödem şanelikte belli ya. Afzal ödemem. Bir kanat arttı. Allah. Benim akbar ya hava. Allah. Ulak gelse bro. Kerim haylanlar diýär melollaýym. Maşynalarlygyň bar eken. Yetip gitdiň aw diýdim. Ne geläpdir, gutly bolsun. Nefiýetsin, toýamyn. Allah jaňyny bir kelden şular ýaly mundan gowy maşynadan pakety bilen minmek nefiýet. Çağalaň bilen diňe toýamyn. İl güne de Hudaý etdirsin. İl günüň alkysyndan aýrmasa bolarlar hem. Nefiýet bolsa, gutly bolsun. Gowy dämi? Awa Hudaý şükür gowy. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bu. Sen rekord dördün. Gigal. Canım sağ ol Filipo. Sağ ol. Can. Allah yarkasın. Neden? Neme esas kullananlar taşıyanlar. Ne biraz bulundu. Sen vurdun da. Bak yazın. Sağ ol, Tanrı arkasın. Ne? Vardı ulan. Sağ ol. Vardı ular komandan adından. Sağ ol, Tanrı arkasın. Murat Molla'nın adından, Dayancı'nın adından. O emme koleksiyon adından. Emmesin adından. Allah yalkasın, Allah can. Kakvan adından. Operatör bu işler. Esada agdy berlik, inşallah işmedim uğruna olsun yetip bolsa, tä motiwasiýalar bilen bir halky begendirmek her kime yetip etsin. İşiniz olursa nefler köp sağ olun. Hoppa. Davay canlar o zaman.